Yokur hili önümleri önürmek bilen halkın mebel önümlerini bolan isleglerini kanagatlanırmakda manasip iş alparyan kerhanalan biren bile ve pulaytının hocamad etrafının beşer şahirçesine yerleşen dürlü görünüşlü mebelleri önürgen hususu kerhanadır. Yurdumuzda telekeçilik ve hususiyetçiligi ösürmek babatda devlet tarafından berilyen yakın qollowlardan ruhlanyan bu hususu kerhanada mebellerin doğru ve tedeçi görünüşlerini önürmekde giň erimli işleri yolu koyulunur. Hormatly prezidentimiz arkadaşly gahryman serdarymyzyň taýsy tagalalar bilen eşit döwürde ýaşaýan halkymyzyň ýaşaş durmuş şertleriniň gün saýyn ýokurlanmagy, şäherlerde we owa şertlerine ýaşaý çaýlarynyň ýyzykdarly gurulyp ulanylmaga berilmek hemde beýleki mümkinçilikleriniň ýyzykdarly döredilmegi ýurdumyzyň hususy kärhanalarynyň öňüne täze wezipeler goýdy. Şu maksatlardan hemde wezipelerden ugralýan bu mebel önürýän hususy kärhanada öz işiniň ustady bolan tejribeli eşgärliň ihlasy bilen işler depkinlik häsiýete eýe bolýar. Hususy kärhanada agaç ustalarynyň we bedegçilen ýadyksız ihlasy bilen şu günkü günni ýyzykdarly täzeden täze görnüşli döwrewat bedegli mebeller ýeşenip önümçiligi ornaşdyrylýar. Netijede önürilýän mebelniň görnüş sany we ýyzykdarly artýar. Önümler esasan buyurmalar esasyna taýýarlanyp, ilkinji nowatda aljylaň islegleri nazar alynýar. Mebellere döwrewat keş bermek bilen birlikde dürli milli görnüşli nagaşlar salynýar. Bu bolsa önümçiligi ýyzykdarly täze döwrewat enjamlaryň ornaşdyrylmagy netijesinde mümkin bolýar. Bu hususy kärhanada ýaşaýan jaýlar we idara kärhanalar üçin niýetlenen dürli görnüşli mebelleň ençemi görnüşleri taýýarlanylýar. Şol sany aşgany otog üçin niýetlenen mebelleň 10-nyň gowrak görnüşi, ýatylýan otog üçin mebelleň 10-ny goly görnüşi. Şeýlede çagylar otog we mehmanhana otoglary şonuň ýalam kärhanalar üçin niýetlenen mebelleň dürli görnüşleri önürilýär. Önümçilikde bazar gatnaşyklarynyň bäsişik şertlerine laýyklykda önürilýän mebelleň hiliniň elmidama ýokur bolmagyny gazanmak esas üns merkezinde saklanýar. Hut şonuň üçin bu hususy kärhanada önürilýän bezemen görnüşli döwrewat mebeller halkyň uly isleginden peýdalanýar. Ýoly goýulan işlerinden hoşal hususy kärhananyň agzy bir işgärleri geljekde bolsa önümçiliň germeni hasam giň etmegi maksat edinýärler. Munyň üçin bolsa hususy kärhanada şertleň we mümkinçilikleň ählisi bar. Olar telekeçilik ulgamynyň ösürmek wagtynda döredip berýän giň şertler üçin türkmen halkynyň milli lideri, gahryman arkadagymyza we hormatly prezidentimize, arkadagly gahryman serdarymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýdýarlar.